واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. وبيان etmekkan kafirler ve müşrikler için Antakiya diyen şehrin ehlinin kıssasını ve hikayetini vaktiki şolarga Hazreti İsa aleyhisselamın iveren Resulleri gelenine. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. Vaktiki şolarga iki tane Resullerimizden iveremizde pes şonu tekzip ettiler. Pes şolary üçüncü Resul bilip takviyet berdik. Pes bizim Resullerimiz ayttılar, tahqiq bizni Hazreti İsa aleyhisselam iverdi. Tasiri hak dine davet etmek için. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. Kafirler ayttılar, sizler de biz yani insandırsınız. Ve Rahman adlı Huda da hiç bir zat nazil eden değildir. Siz hiç zat değildirsiniz, meğer yalancı adamdırsınız deyip olarını tekzip ettiler. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. Hazreti İsa aleyhisselamın iveren adamlar ayttılar. Bizim perverdigarımız bilyandır, tahqiq biz size iverlendirmiz. وما علينا إلا البلاغ المبين. Bizim vazifemiz ve bizim borcumuz fakat tebliğ hakkı yetiştirmektir. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. Kafirler olarga ayttılar. Tahqiq biz sizi şun bilyarız. Ve eğer siz şu aytdiyan kefinizden qaytmasanız, elbette biz sizi daşlarız ve size bizim tarafımızdan güýçli azaplar yetişer. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. İverlen adamlar ayttılar, şumluğa ve bedbahtlığa sebep bolyan zat sizin özüňizdedir. Aya eger sizin saadetinize sebep bolyan zat bilen wagty nasihat edilse de bize azap bilen wada etýäňizmi? Belki siz Hudaýdan ýüze vurup hakdan munharif bolup hattan tajawuz etýän cemaatdarsınız. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. وأنتاكية diyen şehrin aňyr tarafından bir adam yortup oçakkan ýürüp geldi we aýtdy: Ey kavmim, bu Hazreti İsa'nın tarafından iýerilen adamlarga tabi bolun. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. Tabi bolun. Sizden kirey we muz dilemeyen we özlerinde dogry we hak ýolda bolan adamlara. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. ونام bolupdyr maňa ki ibadet etmeyin ol Hudaýy ki meni halk edipdir ve sizler soňraşan huzuruna sürüp eltiljekdir. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم ولا ينقذون. Aya men bir Hudaýy goýup başga bir zatlary we botlary Hudaýy tutunaýynmy? Eger Rahman adly Hudaýy maňa bir zerer ýetirmek istese, şu botlar menden hiç zady gaýtaryp bilmediler, o maňa nejat berip bilmediler. إني إذا لفي ضلال مبين. Eger men bir Hudaýy goýup başga botlary Hudaýy diýsem, onda men aşkar gumralykda bolarym. إني آمنت بربكم فاسمعون. Tahqiq men sizin perwerdigaryňyza, ýani bir Hudaýa iman getirdim. Pes siz men sözümi eşdiň we kabul ediň diýip aýdypdyr.
قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. Kafirler yankı adama keravayetlere vara Habibun Neccar atlı ona hamle edip onu öldürýärler. Habibun Neccar şehit bolandan soň şoňa beşaret we buğuşluk berilip aýdylypdyr. Cennetge dahil bol we cennetge gir diýip. Şonda Habibun Neccar aýdypdyr: Ey kaç ki men cemaatym we kawmym bilselerdi. Bima gafara li rabbi ve cealani minel mukramin. Men perwerdigarym meni mağfiret edenligini we men